Türkmenistan 7 aprelde bütün Dünya Sağlık Günü'nü köpçülüklerin velosiped sürmek boyunca mecburi çäreler bilen belledi. Yurt boyunca geçirilen velosiped yürüyüşleri ilatın kadalı durmuşunu yiti böktüdi. Köçeler yapılıp uloglaryň hereketi çäklendirildi. Jemgyýetde sagdyn durmuş yörelgelerini ornuşturmağa gönükdirilendi aýdylýan bu çäreler zerarly, tiz kömek uloglary barmaly yerlerine wagtynda baryp bilmedi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan we Liwapdan maglumat berdiler. Şu gün irden Türkmenabat şäherine durmuş durdy. Her edaradan 2 adam velosiped ýürüýüşine gatnaşdyryldy. Haýsy edarada velosiped bolmasa, şol edara velosiped we kaska satyldy. Velosipediň her biri 3000 we kaskanyň her biri 900 manada düşdi. Ýürüýüşe gatnaşmaly edilen adamlaryň ählisi daňdan sagat 5-de Amderiýa köprüsiniň ýanyna üýşdi. Diýip Liwapda habarçymyz 7 aprelde aýtdy. Türkmenabatda howanyň aşa tozanly bolmagy hem häkimetleri bu mejburi çäreden el çekmäge getirmedi. Ýöne irden sagat 7-de başlamaly ýürüýüşe 9-da badalga berildi. Howanyň yaramazlygy aşa tozanlydygy sebäpli köp adam maska dakyndy. Bu howada velosiped sürmek beýlede dursun, dem almak hem kyn boldy diýip habarçy belledi. Ýürüýüş sebäpli şäheriň bazarlarynyň tas ählisi şeýlede esasy köçeleri şol sanda bir tarap Türkmenistan köçesi daňdan sagat 5-den 10:30-a çenli ýapyldy. Uloglaryň we jemgyýetçilik transport serişdeleriniň hereketi epesli çäklendirildi. Şäheriň ýapylmadyk köçeleriniň ählisine ulagdyk ňyşyklary emele geldi. Irden sagat 7-8 aralygyny köp işgär awtobuslaryň içinde oturdy. Soňra olar ýoluň açylmajakdygyny göz ýetirip piýada ýörep iş ýerlerine bardylar. Edara ýolbaşçylary köçeleriň ýapykdygyny bilseler-de işe giýjä galdygyny diýip köp işgäre käýinç berdi. Olar daňdan sagat 5-de öýüňizden çykmaly ekeniňizi diýýärler. Diýip Liwaply büdjet işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda şäherde hereketiň çäklendirilmegi saglygy erwetleşen raýatlary da yaramaz täsir ýetirdi. Köçeleriň ýapykdygy sebäpli tiz kömek uloglary barmaly ýerine wagtynda baryp bilmedi. Ýeti tozanly howada dürli saglyk näsazlyklaryndan ejir çekýän hastalaryň saglygy hasta yaramazlaşdy. Demi gysyp tiz kömek çagyran adamlar köp boldy. Ýöne tiz kömek uloglary wagtynda baryp gaty yaramaz gün boldy diýip yerli saglyk işgäri anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy. Habarçymyz bu ýürüýüşde nägile bolup häkimetlere gahar gadap bildiren raýatlaryň hem köp bolandygyny aýdýar. Bu saglyk güni ýöne häkimetler bu günde adamlaryň saglygyna ziýan ýetirýär. Adamlar wagtynda saglyk kömegini alyp bilmeýär diýip habarçy Türkmenabatly bir ýaşaýjynyň aýdan sözlerini titirledi. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz hem velosiped ýürüýüşi zerarly ýollaryň ýapylyp ulug hereketiniň çäklendirilendигini we munyň adamlaryň durmuşyna yaramaz täsir edendigini habar berdi. Adamlar iş yerlerine piýada gitmäge tinançdylar. Bu ýagdaý näsaglara hasta yaramaz täsir ýetirdi. Aşgabatyň hastahanalaryna gelýän hastalar barmaly ýerine wagtynda baryp bilmediler. Diýip paýtagtdaky habarçymyz aýtdy. Mary welaýatynyň merkezi şäheriniň Molenepes köçesi hem ýapyldy. Irden sagat 6-dan 11-e çenli uloglaryň hereketi çäklendirildi. Sewitde geçirilen velosiped sürmek çäresine her edaradan 10 çemesi büdjet işgäri gatnaşdyryldy. Etraplardan gelen büdjet işgärleri ýürüýte ulog tutup velosipedlerini ulogy ýükläp öz ýaşaýan sewitlerine dolanmaly boldular. Çärädiňe büdjet işgärleri däl, eýse mektep okuwçylary we çağalar baglarynyň körpeleri hem gatnaşdyryldy. Sport eşikli bu çağalar döwlet telewizionyasına reportaj taýýarlamak üçin irden sagat 6-da öz gatnaýan mekteplerine ýa-da çağalar baglaryna barmaly edildiler diýip Sewitdäki habarçymyz aýtdy. 15 mart Aşgabatda öz öýünde öldürilen bir maşgalanyň öňem hüjümet edýär bolandygy, olary öldürmekde günäli tapylanlaryň biriniň pida tarapyndan öýüň içindäki bejeriş işleri üçin hakyna tutulandygy belli boldy. Azatlyk radiosyna soňky jekmejeklikler barada ýagdaýdan ygtybarly çeşmeler habar berdi. 15 martda Giýişlik Aşgabatyň bir taraplyk şaýoly öňkü Gorogly köçesi bilen Hoja Ahmet Ýasawy köçesiniň çatragyna gola ýerleşýän bir köp gatly ýaşaýyş saýynyň birinji gatynda bolup geçen ganly wakada 3 adamdan ibaret tutuşmaşgala helak edildi. Azatlyň habarçylary er aýaly we olaryň 11 ýaşly ogluny öldürmekde guman edilenleriň tutsak edilenligini habar berdi.
7 aprelde adatlygy wakanyň täze jekme-jeklikleri ma'lum boldy. Ýagdaý bilen günden-güne tanış çeşmeleriň habar bermegine görä, hüjümçiler adam öldürmekden bir hepde öň hem kwartira girmäge tynanşypdyrlar. Çeşme Aşgabatdaky protokol köçelerini daşaky gatlarda penjerelere gora üçin demir gözenekleri gurmaga ruhsat berilmeýänligini belledi. Olar ilkinji gedek 7 martdan 8 marta geçýän gije jaýa girmäge tynanşdylar. Dip Çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä hüjümçiler odal bu kwartirada işläpdirler. Öý eýesi olary kanalizasiýa işlerini berja etmek üçin hakyna tutupdyr. Öldürenleriň biri kanalizasiýany bejermek iş üçin öý eýesi tarapyndan zähmet bazaryna hakyna tutulupdy. Beýleki biri bolsa, birincisi bilen kireyine alınan kwartirada bile ýaşaýardy. Hüjüm wagtyna goňşular itin ýürýänligini, çağanyň elhenç gygyrýanyny eşitip polisiýa jaň etdiler. Dip Çeşme gurrun berdi. Şeýle-de Çeşme bolup geçen wakalar barada goşmaça maglumatlary berdi. Hüjümçileriň ikisi de ýejidi we göwresi kiçi görnýärdi. Olar adam öldürenlerinden soň çyrany ýakyp gany eşiklerini çykardylar we öldürilen öý eýesiniň geyimlerini geydiler. İki telefonu ogurladylar. Olary täze sim kartalary satanlaryndan soň tapdylar. Suud türkmen diline geçirildi. İkisine de 25 ýyl berildi. Başdaky 5 ýyly Oda nefe türmesine öldürenlerin biri ozalom türmede oturup çıkıptır. Olurun yaşayan kvartirasının eýesine 8 ýyl verildi. Dip Çeşme 7 aprelde adatlygy habar berdi. Mundan öň habarçylaryň kanun goraýjy daralardaky çeşme targylanyp beren maglumatlarynda hüjüm edenleriň maşgala başynyň kellesine 14 bıçak uranlygyny, aýaly 9 gedek bıçaklandygy, 11 ýaşly oglany bolsa 7 gedek yaralap helak edenligi aýdyldy. Maşgala degişli it hem öldürildi. Jinaýatda guman edilenler ýagdaýyň bolan ýeriniň golaýyndaky Aktan bazarynyň töwereginde tutsak edildi. Odal habar berilýär deslapky maglumatlarda hüjümçileriň paýtagta iş üçin baran Daşoğuz vilayatynyň 1996-njy ýylda doglan Welibap vilayatynyň 1998-njy ýylda doglan adamlar bolup, olaryň awatlaýyş işleri bilen meşgullananlygy aýdylypdy. Adatlyk bilen 7 aprelde adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen çeşmeleriň biriniň habaryna görä maşgala agdalarynyň jaýlanmagynyň çykdyjylaryny Aşgabat mihmanhanasy töläpdir. Merhum bu mihmanhanadaky kafede menejer bolup işläpdir. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow harby gullukçylaryň hukuk ýagdaýy hakyna we harby borçluk we harby gulluk hakyna Türkmenistanyň kanunlaryna täzeden seretmegiň wajypdygyny aýdýar. Berdimuhammedow 6 aprelde mejlisiň täze taýlanan deputatlary bilen geçiren duşugyny beýlek käbir kanunçyluk namlary bilen bir hatarda harby gullukçylaryň hukuk ýagdaýy we harby borçluk hakyna kanunlara gaýtadan seredilmegini teklip etdi. Bu teklipler watanymyza, döwletimize, halkymyza wepaly watansyjylyk ruhuny terbiýelenen ahlak taýdan durnukly, sagdyn pikirli hemde hüner taýdan kämil harby gullukçylary kemale getirmek we olaryň hukuk goraglylygyny kämilleşdirmek maksady bilen ýen düşündiriş bilen esaslandyryldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen goşununy ýyllar boýy dowam edýän kemçilikler, şol sanly harby bölümleriň yaramaz öpçünçilik şertleri, azyk önümleriniň ýetmeçiligi, çağırış boýunça harby gullukçylaryň ýüzbeýid bolýan kynçylyklary we beýleki meseleleri barada ýygyderli habar berip gelýärler. Döwlet medeniýet harby gullukçylary degişli kanun namalaryna girdilmegi teklip edilýän ýetgetmeleriň we goşmaçylaryň ugurlaryny, olaryň jekme-jekligini aýdyňlaşdyrmaýar. Harby gullukçylaryň hukuk ýagdaýy hakyna Türkmenistanyň kanuny harbylaryň döwlet tarapyndan kepillendirilýän hukuklaryny, azatlyklaryny şeýle-de olaryň kanunçylykda belenen borçlaryny we jogapkärçiliklerini kesgitleýär. Bu kanun soňky sapar Türkmenistanyň 2017-nji ýylda kabul edildi we geçen döwrüň dowamyna 2019, 2020 we 2021-nji ýyllarda üýtgetmeleri we goşmaçylary sede bar boldy. Harby borçluk we harby gulluk hakyna 2010-njy ýylda tasdiklanan kanun namasyna tas her ýyl üýtgetme girdilýär. Türkmenistanyň täze düzülen parlamentiniň kanun çykarjylary kanuny girdirmegi gödeňinde tutulýan goşmaçylar barada teklipler bilen jemgyýetçiligi açyk çykyş etmeýärler. Dünýä ýurtlarynyň harby kuwatyny seljerýän Global Firepower neşriniň 2023-nji ýyl üçin çap eden soňky hasabatyna Türkmenistanyň harby güýji 145 ýurdun arasyna 82-nji orna ýeledi. Sanawda goňşy Özbegistan 62-nji, Gazawstan 63-nji, Kyrgyzstan 107-nji we Täjikistan 120-nji orna ýerleşdirildi. Galbertede Türkmenistanyň günorta gününe göre goňşy Awganistan soňky barlyklarda 145 ýurdun arasyna 114-nji orna ýeledi. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri paýtagtda geçirilýän harby paratlarda öýüdüniň harby tehnikalaryny, şol sany daşary ýurt döwletlerinden satyn alynan harby enjamlary görkezýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeler Türkmenistanyna çağırış boýunça harby gullukçylaryň yaramaz gulluk şertleri, türkmen goşununy höküm sürýän Dedawşina, agylyk, paraxorluk, tertip düzgünüň pese gaçmagy,
Harby bölümlerde hasap alınýan öwedini dolup bolmajak gitkiler, eskerleriň we eskeri howsarlarynyň çözülmeýän meseleleri barada ýygyderli habar berip gelýärler. Türkmenistanyň harby gullukdan boşamak ýa-da onuň möhletini ýyda süýşürmek hukugyna eýe bolmadyk. 18-27 ýaş aralygynaky erkek raýatlar hökmany harby gulluga çagyrylýar. Galiberde Türkmenistanyň kanunçylygy raýatlary harby gullugy geçmezlik hukugyny bermeýär we alternativ raýat gullugy mümkinçiliklerini hödürlemeýär.